14 fevralda Türkmenistanyň häkimet başyndaky Demokratik Partiýasy öňümizde kaý geçiriljek ýerki prezidentlik saýlawlaryna prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow ýokary döwlet wezifesine dalaşgar hödürledi. Demokratik Partiýanyň resmi web saýtynyň aýdylmagyna görä vice-premier Serdar Berdimuhammedow prezident wezifesine hödürlemek barada çözgüt partiýanyň duşanby güni geçirilen nowatdan daşary gurultoýuny bir agızdan kabul edildi. Maglumata görä vice-premier gurultoýda çykyş edip özüniň ýokary döwlet wezifesine hödürlenilmegine hoşarlyk bildirdi. Ol prezident wezifesine saýlanan ýagdaýynda öz sözlerine görä mundan beýlegem ata-babalaryň ruhy mirasyna ýurulan yol yörelgelerden uğralıp milli liderin tarihi başlangıçlarını üstünlüklü yerini getirmek uğruna zahmet çekecekdigini aýtdy. Türkmenistanyň Merkezi Saýlaw Komiteti Serdar Berdimuhammedowyň dalaşgarlygyny henüz resmi taýdan elan etmedi. Ýöne syýynçylar ýurdun pes demokratik tejribelerinden uğralyp kiçi Berdimuhammedowyň saýlaw ýeňişine ketgitli netije hökmüne garaýarlar. Syýynçylary görä garaşy Türkmenistanyň ilkinji prezident Saparmat Niýazow bilen badalan repressiw siýasat Gurbanguly Berdimuhammedowyň häkimet başyna gelmeginden soňam üýtgewsiz dowam etdi. İnsan hukuklaryny goraýjy halkara guramalary görä ýurtda esas azatlyklar, söz beýan azatlygy, metbuat azatlygy, pikir azatlygy, din wujdan azatlygy ýyllar boýy çäklendirilýär. Soňky ýyllarda ýurtda durmuş şertleriň barha yaramadlaşmagy bilen esas azatlyklar hassa çäklendirilýär. Eýsem Türkmenistanda geçiriljek prezidentlik saýlawlary adaty häkimet çalşygymy ýa-da dowam edýän dolandyrşyň dowamatymy. Glasgow Uniwersitetiniň professory Luka Ancheski 15 fevralda Azatlyk radiosyna beren interwýusyna Türkmenistanda geçiriljek prezidentlik saýlawlarynyň töweregindäki ýagdaýlara syny berdi. Ekspertiň pikiriçe saýlawlar bilen türkmen rejiminiň dowamatyny kepillendirmek işleri has anyk gözülýär. If you look at what's happening from the perspective of the family, you have the consolidation of Bolup geçýän zatlara häkimet başyndaky maşgala nukta nazaryndan seredilse, tanış häkimetiň hende Berdimuhammedowlar urugynyň türkmen jemgyýetine we türkmen elitasyna öz häkimetini berkidýänliklerini görmek bolýar. Egerde bolup geçýän zatlara Berdimuhammedowyň töweregindäki elita gatlygy nukta nazaryndan seredilse, häkimetiň berkidilýänligini görmek bolýar. Uluk wagtlarda näri Berdimuhammedowyň töwereginde oturan adamlar Meredowdagy beýlekler we Berdimuhammedowyň özi egerde garaşylmadyk bir waka bolmasa oturan ýerlerinden butnamalar. Diýip ekspert aýtdy. That's a for a consolidation because they are going to be staying where they are unless something unexpected happens. 2005-nji ýylyň dekabryna ilkinji prezident Saparmat Niýazowyň aradan çykmagynyň soňra häkimet başyna geçen prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň dolandyrşynyň ilkinji ýyllary tutuş dünýäde energiýa ferişteleriniň bahalarynyň ymykly ýokolunan wagtlaryna gabat geldi. Türkmenistanyň iň esasy girdeji şeşmesi onuň tebii waýlyklary bolan soň köpleri görä Berdimuhammedow öz dolandyrşynyň ýerki ýyllaryna ýurda ykdysat taýdan ösdürmek üçin kösünmeli bolmady. Ýöne ýetip gelýän ýerki saýlawlary bilen prezident wezifesini eýelemegine giňden garaşlyan Serdar Berdimuhammedow ykdysady kuwaty ömükli pesa gaçan ýurdy öz kakasyndan miras alar. Syýynçylary görä Türkmenistanyň häkimeti atadan ogula geçirmek işleri ýanwaryň başlaryna Gazagystanda bolup geçen halk gozgolawyndan soňra tizleşdirildi. Ýatdasak Gazagystanda ýanwaryň başlaryna suwuklandyrylan gazyň bahasynyň birden ýokarlanmagy bilen tutuşan köçe protestleri soňu bilen gozgolawna ýazdy we Gazagistan öz ilatynyň nägileligini basyp ýatyrmak üçin Russiýa ýol başlarynaky kollektiw howpsuzlyk şertnamaty gurmasyndan harby ýardym sorady. Ýöne Ancheski Türkmenistanda elan edilen ýerki prezidentlik saýlawlaryny gazak wakalary bilen ýakynan ilteşdirmeýär. Ol bu prosesiň ta soňky 2 ýyldan gowrak wagt berip batlanyp dowam edýändigini aýdýar. Moskwadaky Carnegie merkeziniň ilim işgäri Temur Umarow hem Türkmenistanda elan edilen ýerki saýlawlary gazak wakalarynyň täsiriniň az bolanyny prezidentlige dalaş edýän Serdar Berdimuhammedow ýokary döwlet wezifesine getirmek prosesine bir näçe ýyl mundan dol badylygy berilendigini aýdýar. I think that there is not a significant connection between the two. Menin pikirimçe bu ikisiniň arasynda gazak wakalary bilen türkmen saýlawlarynyň arasynda on çokly möhüm ilteşik ýok. Biz 2021-nji ýyldan bäri belki de 2020-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň Serdaryň prezident bolmagynyň mümkin wagtdaky alamatlary görüp gelýär. Türkmen elitasy simwollary, nişanlary, alamatlary ören çynlykka çemeleşýär. Meselem dün 14 fevralda prezident Berdimuhammedowyň häkimet başyna geçenine 15 ýyl boldy. Prezident öz çykyşyny özüniň wezifeden çekilmek niýetini ma'lum etdi.
Şonuň üçin men Türkmen hökümeti häkimiýet çalyşygyny çaltlandyrmak üçin gadak wakalaryny tyn etmäge zerurluk duýan näler diýip pikir edýärin. Diýip Ançeski aýtdy. Ançeskiň sözlerine görä Serdar Berdimuhammedowyň ýokary döwlet wezipesine getirilmek ähtimallygy baradaky alamatlar soňky bir näçe ýyl bäri ilgiderli halkyň aňyna goýulýar. Onuň aýtmagyna görä şu wagt içinde Türkmenistanyň başga hiç bir emeldar, ne Avdy Kuliýew, Boris Şyhmatov ýaly ýerki döwlet adamlary, ne Raşid Meredow ýaly soňky çinowlikler Serdar Berdimuhammedow ýaly ikinji adam hökmüne syýasy sahna çykarylmady. Serdar Berdimuhammedow soňky ýyllarda daşary ýurtlara sapar eden türkmen wekilletlerine ýol başlyk etdi. Käbir goňşy döwletleriň döwlet başçylary bilen duşup geçirdi. Ýurt içinde iri desgalaryň düýbüni tutmak ýaly dawralara gatnaşdy. Sewitleri safar edip bazarlara aýlandy. The imagery of the president's son Atasy at üstünde oturan suratda, aty ideýän görnüşde görkezlen Serdaryň suraty onuň ýokary döwlet wezipesine getirilmek ähtimallygynyň iň aýdyn alamatlarynyň biri boldy. Diýip analitik aýtdy. Döwlet mediasyna efiri berilýän video reportajlarda wagtyl atly gezelenje diýen aty, ogul we Agtyk Berdimuhammedowlar görkezilýär. Bir videoda Gurbanly Berdimuhammedowyň oglu Serdar Miras atly aty, Agtyk Kerimoğlu bolsa, dowamy tatly atatlandy. 2018-nji ýylyň fevralyna prezident Berdimuhammedow bir köpçülik sport çäresine oglu Serdary estafeta nobatyny gowuşurdy. Merkezi Aziýa boýunça ekspert Brius Panier 14-nji fevralda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Türkmenistanyň ýerki prezident saýlawlarynyň töweregindäki ýagdaýlara syny berip prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň maşgala dinastiýasynyň bina ediljekdigini onanýanyny aýtdy. I think he really believes that this is going to be a family dynasty from now on. Menin pikirimçe Berdimuhammedow mundan beýlek maşgala dinastiýasynyň guruljakdygyny hakykatdan hem onanýar. Ol Berdimuhammedowlar maşgalasynyň bu ýurdy ýyllar boýy dolanyrjakdygyny onanýar. Diýip ekspert aýtdy. Mundan ozal Türkmenistan bilen serhetleşýän Hazar deňiziniň günbatyrynaky Azerbaýjanyň häkimiýet atadan ogulaw geçdi. Egerde Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň prezidentlik wezipesine ýelese, bu postsovet Merkezi Aziýada häkimiýetiň ilkinji gedek atadan ogulaw geçdigi bolar. 11-nji fevralda geçirilen halk maslahatynyň nobatdan daşary mejlisine prezident Gurbanly Berdimuhammedow haçyny oglu prezident wezipesine geçmek üçin zerur bolan 40 ýaşy ymykly arka atyndan soňra döwleti dolandyrmakda ýaş ýolbaşçylara ýol bermegi makul bilýänligini oglan etdi. Prezidentiň bu çykyşyndan soňra Türkmenistanyň parlamentiniň aşaky palatasy mejlis ýurdun konstitusiýasynyň 81-nji maddasyna we saýlaw kodeksiniň 86-njy maddasyna esaslanyp 12-nji martda ýerki prezident saýlawlaryny geçirmek barada karar kabul etdi. Munyň ideýany 13-nji fevralda Türkmenistanyň merkezi saýlaw topary ýurtda saýlaw mewsümine badalga berdi. Türkmenistana syýasy garşylyga ýol berilmeýär. Ýurtda hasaba bolan hakyky opozisiýa partiýasy ýok. Ýöne ýurtda köp partiýalyk wadalary bilen 2012-nji we 2014-nji ýyllarda degişlikde senagatçylar we telekeçiler partiýasy hemde Agrar partiýasy hasaba bolany. Ýöne bu tagallar esasy azatlyklar berk çäklendirilen ýurtda syýasy pluralizm döredip bilmedi. Daşary ýurtlarda hereket edýän käbir opozisiýa wekilleri Türkmenistana ulan edilen ilk prezidentlik saýlawlaryna paralel onlaýn saýlaw geçirmegi teklip edýär. Şol bir wagtda opozisiýa wekilleriniň arasyna Türkmenistana geçiriljek ilk saýlawlara öz dalaşgärligini hödürleýän liderlerim bar. Türkmenistanda şu wagt içinde geçirilen saýlawlaryň hiç gaýsy halkara synçylar tarapyndan